Türkmenistanda täze okuw ýylynyň başlamagyna bir aý töwereg wagt galanda ýurdun bazarlarynda çagalaryň mektep üçin giyimleri we okuw esbaplary satylyp başlandy. Bazarlardaky narhlardan çen tutulsa, okuw giyimleriniň we esbaplarynyň narhlary geçen ýylkysyndan 3 hesse ýokarlandy. Şu ýyl bir çagany mektebe taýýarlamak 6.000 manada ýetýär. Adatlyk radiosynyň Lewapdaky we Mardaky habarçylary bazarlardaky narhlary öwrenip, çagalaryň şu ýyl mektep giyimleri we okuw esbaplary üçin ortaça çykdadylaryny hasapladylar hemde olaryň käbirini geçen ýyldaky bahalar bilen deňeşdirdiler. Lewapdaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä 30-njy iýulda welaýatyň bazarlarynda okuwçy oglanlar üçin mektep ayakkabylary hiline görä 800-1200 manat aralygynda bahalanýar. Geçen ýyl bu ayakkabylary ortaça 400 manatdan satyn alyp bolýardy. Oglanlar üçin mektep giyimleri ak köýnek we garabalak 1500-2000 manat aralygynda bahalanýar. Geçen ýyl ak köýnekler 150-200, balaklar 350-450 manatdan bahalanýardy. Okuwçynyň portfeli ortaça 1000 manada durýar. Mundan arzany 2 aýa ýetmän ýyrtylmak bilen bolýar. Geçen ýyl bular 120-600 manat aralygynda bahalanýardy. Geçen ýyl 1 manatdan satylan iň arzan ruçkalar şu ýyl 4 manada durýar. Dürli sapaklar üçin depderler, galamlar, gündelik, ýelim hemde surat we çyzyw sapaklar üçin albom, sirkul ýaly okuw esbaplary iň adyndan 500 manada düşýär. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan telekeçiler bahalaryň ýokarlanmagyny dollaryň gara bazardaky narhynyň gymmatlamagy we pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtlardan az harydyň getirilmegi bilen düşündirýärler. Mardaky habarçymyz hem welaýatyň bazarlaryndaky käbir okuw giyimleriniň we esbaplarynyň narhlary barada maglumat berdi. Onun sözlerine görä okuwçylar üçin niýetlenen joraplaryň narhlary 10-30 manat, içki ak maýkalar 50-100 manat, tahyýalar 40-400 manat, köýnekleriň ýakalary 50-200 manat aralygynda bahalanýar. Sport ayakkablarynyň iň arzany 250 manatdan başlanýar. Habarçylarymyz şu ýyl bir çagany mektebe taýýarlamagyň 6000 manada ýetýändigini aýdýarlar. Geçen ýyllarda Adatlyň habarçylary bir çaganyň okuw giyimleriniň we esbaplarynyň bahasynyň 2020-nji ýylda 2019-njy ýylda 600 manat töwereginde bolýandygyny habar beripdiler. Türkmen hökümeti ýurtda ortaça aýlyk hakynyň 1200 bilen 1400 manat aralygyndadygyny ma'lum edýär. Bu resmi kurs boýunça 350-400, Garabadaryň kursu boýunça 35-45 dollardyr. Ýurtdaky ortaça aýlyk hakyndan çen tutulsa, bir raýat bir çagasynyň okuw çykdadylar üçin özüniň adyndan 3-4 aýlygyny sarp etmeli bolýar. Maşallalaryň tas ählisinde adyndan 2-3 çaga mektebe gidýär diýip, efirde adynyň üýtgedilip, Suray diýilip tutulmagyny soran 4 çaganyň ejesi Faraply ýaşaýjy aýtdy. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, şu ýyl bu bahalardan mektep haritlaryny satyn almaga ukyby bolmadyk raýatlaryň görnetin köpelendigini görse bolýar. Aljylaryň köpüsi diňe zerur zatlary satyn almak bilen oňýarlar. İşleýän adamlar çagalarynyň okuw üçin giyimlerini we esbaplaryny ýazga alýarlar. Olar bularyň puluny her aý bölekleýin esasda töleýärler. Maddi mümkinçilikler çäkli ýa-da düýbünden girdejisi bolmadyk adamlar öz garyndaşlarynyň we goňşularynyň ýokary synp çagalarynyň eşiklerini soraýarlar. Käbir enatalar okuw giyimlerini we esbaplaryny beýleki etrapdyr owalardan ýygnaýarlar. Şunlar enatalar könülen mektep portfellerini, köwüşleri, okuw köýneklerini çöpläp, çagalaryny okuwa taýýarlajak bolýarlar. Sebäbi bu enatalaryň başga alajy galmady. Käbir enatalar öz ýaşaýan ýerlerinde dilekçilik etmäne utanyp başga owalara, etraplara gidýärler diýip, efirde adynyň üýtgedilip, Güljemal diýilip tutulmagyny soran marly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda 4 ýyl gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda giň ýaýraýan işsizlik, adyk gytçylygy we gymmatçylygy şeýlede nalt ýetmezçiligi ýiti duýulýar. Bularyň arasynda sosial problemalar güýçlenýär, ilatyň durmuş ýaşaýyş şertleri hassa yaramazlaşýar. Bu barada Adatlyk we Garaşsyz neşirler ýygyderli habar berýärler. Habarçylarymyz Imo Messengerinde raýatlaryň maddi taýdan ýeter ýetmez hojalyklary çagalaryň kiçi giyimlerini bermäge çagyrýandygyny hem aýdýarlar.